Assalamu alaikum hormatly musulman doganlar. Gurban bayramynda iki görnüşli adam bolýar. Birincisi gurbanlyk soýmaga güýji ýetýän adam. İkincisi bolsa gurbanlyk soýmaga güýji ýetmeýän adamdyr. Emma güýjimiz ýetmeýär diýip asla gynanmaň. Sebäbi gurbanyň öň ýanyna şeýle bir bereketli gün barki, oňa Arafat günü diýilýär. Eger kim şol gün agyz bekläp orada tutsa, geçen bir ýylyň we gelecek bir ýylyň günäleň bagyşlanmagyna sebäp bolar. Şeýle hem ol gün dowda gadawyndan boşadylýan gündür. Mundan başga da eger kimdir bir ýeriniň kynçylygy bar bolsa, baýlyk dileýän bolsa, bu dünýäniň muşakkatyndan we kynçylygyndan gutulmak isleýän bolsa, arzularyna ýetmek isleýän bolsa, mähribanyň arasynda bolup, ömrüniň ahyryna çenli bagty ýaşamak isleýän bolsa, onu hut Arafat günü doga etmeli gündür. Hiç bir insan siziň ýüregiňizdäki agyryny dolu duýup bilmez. Emma Allahu Teala şu Arafat gününe ýüregiňizi eşitip dualaryňyzy kabul etýän gündür. Gelin bütün alem bolup dertlerimizi Allah'ın öňüne göz ýaş bilen beýan edip dua edelim. Bu ýalançy dünýede bizi Allah eşitmese, başga bir hakykatdan hem eşitjek hiç kim ýokdur. Has hiç kim aýtsam, iman baýlygyndan başga da durmuşa çykmak isleýänmi? Öýlenmek isleýänmi? Şol gün dua et. Rızkylyň bol bolmagyny isleýänmi? Dua et. Okuwa ýerme isleýänmi? Dua et. Çağalaň bilen gowuşup maşgalaň üçin gözel durmuş arzu edýärsiňmi? Arafat günü dua et. Eger türmede garyndaşyň ýatyrmy? Zalimyň basyşyndan gutulmak isleýänmi? Şu kyn durmuşdan ýadadyňmy? Allahu Taalanyň işlerini ýeňleşdirmegiň isleýänmi? Onu Arafat günü ihlas bilen tüýsürekden dua et. Menem şol gün sizler üçin tükönükli dua etjekdirin. Allahu Taala hemmämiziň dualarymyzy kabul etsin. Amin. Ve sözümiň soňuny bir dua bilen tamamlamak isleýän. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy: Arafa günündäki iň gowy dua şu duadyr. La ilahe illallah wahdahu la şerike leh. Lahul mulku ve lahul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Manisi Allah'dan başka ibadete münasip hiç bir zat yoktur. O yeketektir. Onun hiç hil şäri yoktur. Ähli hökümdarlyk oňa degişlidir. Ähli hamd sena oňa mahsusdur. Ol ähli zada güýji etýändir. Bu dogany Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam hem ondan öň geçen peygamberler hem aýdypdyrlar. Özüňde gowsar edin. Assalamu aleykum we rahmetullah.